Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 15-nji iýuny Azatürkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bugünkü gepleşigimizde biz ýagtylyga çykanlar hemem tümlükde galanlar hakynda gurrun etmekçi. Beýdimek bilen biz nämäni göz tutýas? Şonu aýtmazdan ozal bir haýşym matiden tomoşaçylar, ýyldaşlar gayrat edin diýer abuna durmadyk bolsaňyz bizim kanalymyza abuna durun, ýazylyň, basmaly nokatlary, basmaly düwmeleri basan gayrat edin de like'laňyzdan gysganmaň sebäbi siziň abuna durmaňyz hemem like basmaňyz bizim kanalymyzyň göze iýilmegine kömek edýär, ýardym edýär şu YouTube'da. Şoň üçin iň bolmanda şolar ýaly ýardamga bir gysganmaň diýjek bolýan adamlar. Inni tema geçýär. Gözüňiz aýdyn diýmeli boldy. Sebäbini soňky 4 ýyl ýaly türmede oturan ýyldaşymyz Nurella Halikow aýyň 8-ine dek bir hepde mundan türmeden çykypdyr. Şo barada da Türkmenlik saýtym, ýene de bir näçe beýlek saýtlarym, toparlarym habar berdiler. Bilşiňiz ýaly ýa bilmeýän bolsaňyz ýatla Nurella Halikow diýilen bu gerçek ýigdimiň günäsi näme? Bunda hiç şeýle günä ýok. 2020-nji ýylyň tamamynda şol Covid pandemiýasy dowam edip durka, şol bütün dünýä saglyk guramasy, ýani guraman wekilleri Aşgabatda barýarlar. Ýani karantin çäresinde girizmek üçin hem Türkmenistanyň hökümeti bilen şol urda bir gurrun geçirmekmi, gepleşip geçirmek üçinmi? Olaram edýän sapary hamala gizlin sapar bolupdyrmy? Näme? Näme üçin bütün dünýä saglyk guramasynyň adamlary, wekilleri özleriniň Aşgabatda eden saparyny gizlin saklamaly. Näme üçin bu gizlin sapar ýaly sapar diýjek bolýan sebäbi şo toparyň şo Aşgabatda baryp şo düşlän mihmanhanasynda şolaň suratyny bir gyýda alýar. Şolaň suratyny alýar. Ýani bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň o. Berden waranda. O suratam yankı Nurella Halikowa berýär, yankı gyýyz. Şoň klassdaşym näme tanışy. O Nurella Halikowa ondan sonra manalýam yankı Instagramyndan. Ondan bu suratam ya Türkmenlik saýty bilen paýlaşýar Nurella Halikow. Nurella Halikowyň öz alany o suraty. Onu bir gyýyz alýar, bir gyýyz tanışy, ölüm klassdaşy. Klassdaşym ýalňyşmaýan klassdaşy. Inni bu suratam ýa Türkmenlik saýtynda çykýan bir gözläp başlaýar. Kimden baranlygyny biljek bolýarlar. Tamam bilýärler ýa Nurella Halikowyň ýeri bilýärler-de. Ýa birinciden onu ne edip bilýärler? Şo suraty alan gyýydyny ýerden bilýärler. Şo nemede mihmanhanada kameralar dur. Olaram şol ýa mihmanyň oturan, şo bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň oturan günni şo haçan çykypdyr şo mihmanhanadan şo daşarda çykyp oturýarlar. Olar şol ýa basseyniň ýanyna. Olar şo kameraň üstünden bilýärler, şoň ýanyna duran adamdan kimdigini görýärler, kimiň suratyny alandygyny şo kameraň üstünden bilip gözläp başlaýarlar. Ýa-ni gyýy tapýarlar, gyýy çagyrýarlar. Sen iyi berdimmi? Ýok, men aý beremmi? Ondan kime berdiň o suraty? Şonda şo Nurella Halikowyň adyny beripdir diýen, şoňa iyi berdim diýipdirmi, näme? Umumyň şo Nurella Halikowdan baranlygyny bilýärler, ýa-ni Türkmenlik saýtyna bolýa. Şol adamlaň şol resmiýetliň suraty gizlenmelimi? Şol bermellermi? Bu gizlin datmy? Döwlet syrymmy? Bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri gizlin guraman adamlarmy? Ýok. Aşgabatda baranlar olar gizlenmelimi? Olaň suratyny çykarmaly, on ýaly kanun barmy? Ýok. Inni şo surat çykandan soň bunu çagyrýarlar. Halikowy, sen Türkmenlik saýty bilen hyzmatdaşlyk taklaýarmy? Näme eýle beýle. Buna alar berip başlaýarlar. Tamam eýdýany bilen näme diýerler? Bir algydary bar eken, bir tanış oglan bar eken. Şonu gysap buna arz etdirýärler. Men algyma onu beren okzat diýip. Eýdýany bilen şoň arzat esasynda buny 4 ýyl türme tutsaglany wasýarlar. Ýagny şol kezaplykda, ýagny pul galypdyň etmekde ýa birine karz alyp bermezlikde şolar ýaly näme kezaplyk diýilýär-de. Ondan indi bu taýda başga soram bize çykýar. Şol olanyň Nurella Halikowyň şol suraty Türkmenlik saýtyna berenligi üçin hem türmäge basalanlygy hakynda Türkmenlik saýtynyň redaktory
Ruslan Matiyev bütün dünya sağlık kurumasına da havale ediyor. Indi sizin vekilleňiziň şu Aşgabatda baran vekilleňiziň suraty üçin şolondan basyldy diýip şunu gorap sizen bir sesleniň diýip şo guramadan ýekeje de seslenme gelen o. Şo gurama şol bolan waka protestem bildiren o. Şuňa da nämen görkedi ya? Şuň aňarsynda şo guramaň eli wa. Näme üçin eger şo guramaň eli ýok bolsa, eger şo guramaň özüne şuňa garşylyk ýok bolsa, ýani şolong suratlarynyň ýaýratylmagy. Şolar nota gönderirdir Türkmenistanyň hökümetine. Oho, bir edip beren ladyňyz. Näme biz bir gizli guramaň adamsa diýälo. Bütün dünýä saglyk guramasy diýilýän gurama bir açyk gurama, bir jemgyýetçilik guramasy. Biz gizlini iş alyp baramyz. Biz baramyzda da özümizi adamlardan gizlämizok, biz gizli bir döwlet sirrini amala aşyramyzok. Şoň üçin şo näme üçin olanyň siz suraty we biziň suratymyzy ýiberen üçin näme üçin jogap berýärsiz çekipsiňiz? Näme üçin ol tograga çekipsiňiz? Aslında şey diýip şolar ýüzlenip bilýär, şonu etmediler. Şoň öz nämäni görkezýär? Şo baran toparyň özüniň ara sartynyň pohu bar. Şolar şo taýda bir pysy-pysyrykly iş üçin baran bolmasa, şonu şey şoda da ýol berdirmezdiler. Men bu näme üçin agdaýan? Şo pandemiýa diýilýän ladyň özü soň ýan pystanjymyň ýaýratylmagy, ýa-datlar galplyklaryň häzir üst açylyk bolýar. Şol adamlaryň özleri arasynda däl. Şolar özleriniň suratlaryny çykarjak däller, Türkmenistan hökümeti bilen alyp baran gepleşiklerini bildirjek däller, aşaklyk bilen edýärler bular, edýän zatlaryny. Özler arasynda bolsa şonu gizlärler, maýşular. Özler arasynda bolsa şo Türkmen News saýtynyň redaktory ýüzlenenden soň seslenmen oturar maýşular. İňol mana bir ýekaja bir ýüzlenme ederdiler. Biz şuna alada bildirýäsiň bolmany diýerdiler. Bolýar şon boşgadyň diýmesin. Biz size sanksiýa ýerledem diýmesin. Ýöne biz şonu eşitdik, şu habar eşitip alada bildirýäs diýse de bolýar. Şolam netije bererdi, şonam etmediler. Şonam etmediler. Şuňa täsinde ama adamlar birazcık sizden pikirlendirecek bolýan şu halkara guramalar diýilýän şu haramzada guramalaryň işiniň wara metodlaryny men ünsi çekjek bolýan. Indi ýöne bizi begendirýän zat şu görgül oglany indi boşatdylar şoňa begenýät bolmasa biz öňünden alada etdik, bir gorkdyk, nämeden gorkdyk bolar wara. Türmeň içinde de uruşdurup zat edip bara hüjüm etdirip hem zat edip hem ol türme möhletini, tutuluk möhletini uzaldy ben bilýärler. Biz şondan gorkdyk. Şonam edeýin ýete bolar edýä. Inni ýöne bular wara ýerýän boşatyp bilýärdi Türkmenistanyň hökümeti wara. Näme üçin sebäbi ýyldygyna amnistiýa elan edilip otyr. Her ödem iň bolmanda ýylyň ahyrynda dekabr aýy gelende 10-njy dekabra gabatlap Türkmenistanyň bir taraplygyna diýen bolup prezidentiň ferman çykýa günäge çyşlyk hakynda. Şolaň statýasy bar, şo Jenaýat kodeksi, Jenaýat maddasy bar, şolara bildirilen. Şolar diýip men kimi gödäňe tutýan, men düşýän hem gödäňe tutýan, beýleklerem gödäňe tutýan. Şol hulugançylyk däli zatda bildirilýär da bulara, ýa-da näha kezzaplyk. Şol günäge çyşlyga düşmeli maddeler. Şon düşürmärge geldiler. 20-nji ýylyň sentýabryny basyldy şolagran. Ondan soň 20-nji ýylyň dekabryna da günäge çyşlyk boldy. Bermediler şoňa. Bunu boşatmadılar. 21-nji ýylda boldy ýene de dekabr. Onu da boşatmadylar. 22-nji ýylda da boşatmadylar. Günäge çyşlyga düşürüp 23-nji ýylda da boşatmady. Ne gelip inha 24-nji ýylda boşatdylar. Dol möhletini oturandan soň. Indi şuda da ýatlanmaly adamlar bar. Ben şuda ýene bir gede şu biziň öz adamlarymyzdan aýatlanmady. Çünem jemgyýetimiz, çünem ýatlaçak bolýan nähili adamlar üçin adamlar otyr şo taýda. Bir ýene adamlar otyr, näme üçin otyrlar? Şol öz aýatlanmadyň aladasyny, adam hukuklarynyň aladasyny edenlikleri üçin otyr. Ina şolaň biri Mansur Mingelif bir Buluş milletinden ödem şol Mary vilayatynyň şo gün ortasyndaky buluşlaryň aladasyny, şolaň hukukynyň aladasyny eden adam barda bizde maglumat bar. Soňam buňa da bir giden aýyplama ýöňkeýärler. Neşe bilen baglanyşyklamy, ondan pornografiýa surat saklapsyň, aýyle beýle şolar ýaly. Elbetde buň aňyrsyna biz ýetip bilemzok ýöne şondan öň şolanyň şol adamyň şol buluşlaryň hukuky bilen baglanyşykly iş alyp baranlygy belli. Şondan soňam ýanky zat ýüze çykýar. Şonu 20 ýalňyşmyan 18 ýyl türme tutulan hökümet 2012-nji ýylda 2012-nji ýylda. Ondan soň bu saglyk ýagdaýy ýaramadylaşyp da edip bara ol
keselhanada düşýär, bu ayağında gan girene bolýana bunu urupdurlar, sümkünem döwüpdürler aýetde. Şonu ýal maglumatlarym bar da. Ondan indi şu ýygyderli şuňa boşadylmagyna da çağırış edilýär. Ýüzlenmedik gelýärler halkara guramalar insany hukuklaryny goraýjy. Ondan türmäge basylan bir güne türmäge basylandan ýene bire Murat ügü edip bu daşogyň ýaşaýjy. Bu görgüli bu adam bu ýaşaly goş hokap çykyş etdiler. Bir näçe gedek YouTube kanalynda, şu taýda Türkmen News saýtynda şu YouTube kanalyndaky goş hokan nemesen barny şu taýda videosy. O görgüli şu 20-nji ýylda ýadyňda düşýän bolsa mart aýynda Nowruzda gawatlap şol neme bayramçylyk gawatlap oturulşyk zat bolanda Türkiýedäki ýyldaşlarymyň biri gideni 50'den gowrak adam alkogol içgisinden zäherlenip öldü. Biraz şoňa gynanç bildirip goşýardy. Soň apy tupan boldy. Şo döwürde ýadyňda düşýän marda hemem lewapda. Şol atlaram goşgutyna salyp bir öz boluşça bir goşguy okap çykyş etdi bar eden dady. O şoň üçinem, şoň ýa-da bilenem. Şo aji hakykat diýen goşgutyny okandan soň bilemem. Buna da şol kezaplykda edil şol Murat düşen hem hali kafa bildirilen ayıplama bildirip şoýluň tomsunda 20-nji ýylyň tomsunda bu görgülerde 5 ýyl türme tutulýan beripdir. Indi bulamaýar Murat düşen ýa notyr şo halik bilen bile oturdular bilen buna Amerika geçiripdir Lewawa şo Seydi şäherindäki 10-njy koloniýa diýilen koloniýa var şo da türme şoňa ertipdirler şo bile otyrlar. Ondan şo döwürde ýene türme awasalaryndan biri ýadyňda düşýändir. Balkan awatly Peygamberde Allah berdi iftilýän şol adam onam şo 20-nji ýylyň sentýabrynda basdylar. Bunam 4 ýyl türme 4 ýyl, bunu 6 ýyl türme tutulugyna basdylar. Näme üçin? Şonu uruşturdular bunu. Bunam näme üçin? Bu öňýän näme etdi bu adam? Şol Thomas'o dewlete bilen habarlaşypdyr, dewlete maglumat beripdir. Gaýwany ýagdaýda şo dewletäň işine gözüni goşulýanlygyny bildiripdir. Buňa misal çalýanlarda. Şondan soňam şu üstçilerden soň ideal bilen bunu bana birini hücum etdirýärler-de uruşdurýarlar. Bu görgül bolmaz hücum etmeýänler, uruşam etmeýänler gaýta gulum bermeýänler. Buň soň özüniň aýtmagyna görä. Ýöne ana şo biriniň tenne şikayet ýetirdi, uruşdy gaýetdi diýip barym. Bana 6 ýyl türme tutulugyny hökm etdiler. Ýöne halkara gurumalarynyň basyşlary, ýa-da şu bilen tagallalamyň netijesinde 2 ýyldan soň ene şu amnistiýa düşdi. Şu ýaşaly. 22-nji ýylyň dekabrynda şol bir taraply gawatlanyp oglan edilen günä geçişlige düşüp çykdy bu türmeden. Hudaýa şükür diýär. Ýöne ondan soň bu görülen ýagdaý aňyrat bolmandyr, aňyrat däl, şu gün kune çenni. Bu saglyk ýagdaý gowy däl eken, bu gan basy şu bilen baglanşykly, bu keselçiligi bar. Ondan aýalam kesel eken, indi bu odol basylmaka girip çykyp ýurtdan girip çykyp beren adam da. Indi bunu ýurtdan çykaran oklaryny saglyk sebäpli Eýrana saglygyny görkezýän eken, Eýrana gidip bejer galýan eken. Türkmenistanyň içinde saglygyny bejerler ýalylar üstesine de bu hökümetiň bana bunu ýygyrylyşyna teretseň bu lukmanlara ýütse buňa näme ukol edip bunu öldürjekler, mılan edecekler mi? Anam ýok şu gün. Indi bunu ýygyrymaklaryny dowam etdirýärler. Üstesine de olam nähil ýüze çykdy. Bu iş gözläp köp wagtlap iş tap bilmedi. Bu peýgamberde Allah berdi diýilen adam. Ahir soňy şol Balkan awatda bir sement zawodyny iş ýerleşipdir. Ýöne şo taýda işgärleň biri bilen dagalaşýar bolyn. Bolam sesini ýazyp alyp bunu prokuratura geçiripdir. Olugulun bana haýwat atypdyr da men seni işin prokuratura geçirer näme diýip. Bolam prokuratura dil ýetiripdirmi şo wagt ýokdurmy? Aşo prokuratura näme diýipdirmi görgüli işi ýanyňda da hökümetden umumman sistemden rejimden o haramda da olugulunam bu sesini ýazyp alyp prokuratura beripdir. Buna soňra çağırıp buna jerime salypdyrlar ýene de. Indi türmäne basmanlar jerime salypdyrlar. Ýönünni ýurtdan çykaran oklar şo aýalynyň bejertmek üçin ýurtdan çykjak bolýar çykaran oklar ödem bolmasa bu jurist bu adamyň özi kanunyny bilýän adam soň daşyna çykan şoň özüniň habar bermegine görä ýa-ni daşarda kuramalara Türkmenistanyň Jenaýat kodeksi boýunça şol adama bildirilen aýplama agyr aýplama diýil, agyr jenaýat diýil.
Bunlar buna bildirilen ayıplama ýaly jenayet ayıplamasy ýaly ayıplamadan soň adam oturup çykandan soň ýurtdan çykmagy girip çykmaga haky bar eken kanun boýunça. Agyr jenayet edip oturup çykan adamlara gadagançylykka belli bir möhledin dowamyna ýurtdan çıkarmalyal edilýär. Ýöne şu peýgamberde Allah berdiği bildirilen jenayet ayıplamasynyň netijesinde şol oturup çykan soň şoň ýurtdan arkaň çykmaga, girip çykmaga haky bar eken. Emma şonu ne görýäňizmi? Şoň kanuny, hukukyny şäklendirip ýa-da şonu ýurtdan çykaran oklar, kesellete de şoň ýurdun içinde bejer alyp bilmese de inni ýene biri, inni buna boşatdylar bolýar, inni şoňa şükür edip oturýar. Inni özüniň raýatlyk hukukundan peýdalanyp daşary ýurda maglumat çykaran üçin türme awatandan ýene birem Allamrat Körhanow. Allamrat Körhanow Mar welaýatynyň Garaw etrafyndan özü asly. Bilam 2020-nji ýylda 2021-nji ýylda dewete bir näçe video guradypdyr. Aşaýlyk bilen gelýänlik bilen baňa üstün açylýar, bunam çagyrýarlar. Soňunny baňa näme aýplama bildirýärler. Sen video çykardyň ýa maglumat berdiň diýen oklar. O diýmäge haklarym ýok. Gidilin döwletlerine degişli maglumat çykaran. Ama bütün adam emmi adamlara el yeterler. Ady görüp gören ladan alypdyrmy. Video ýazga alyp iyi beripdir. Buňa näme aýplama bildirjeklerini men bunu dörjap başlaýarlar. Dörjap başlaýarlar. Bu odol ki bir ýerde eden bir 70 wa bolsa şoňa bir ýerde bir ulaşıptırmy, söýüşipdirmi, şonu derňe başlaýarlar da bu näme üstüne açýarlar. O 2014-nji ýylda bu bir bilen uruşupdyr. Olam näme uruşupdyr? Birini urupdyr. Olam taýan goturf dep biri baňa bergil eken. Şo algysyny aljak bolýar, talap edýär, olam beren ok bolýan, bunu urýar. Ýöne olam şikayet eden ok polisiýada baran ok, prokuratura hiç baran ok. Bular ýa-ki ödara alalaşýarlar. Kendine şikayet ettiripdir hakykatdan bejergem alypdyr ýa-ki oğlum, urlan oğlum. Ýöne günahyny bilýändir da. Şikayet etmendir 2014-nji ýylda bolan waka. Şoň üstü açylýar soň. Ýa-ki meheme mi polisiýa mi şo bolan wakany anyklaýardy. Täzeden arz etdirýär ýa-ki oğluna, şo urlan oğluna. Bolmasa ol oğluna ýa men bu men ne hiçin baňa pretende ýok, men günahyny geçdim min diýär da. Ýok onda da. Ondan üstesine de bana yine de başka neme ayıplamada biyonkocak bolýarlar. Yani sen ya hadiye şuna kail olursun diye. Yani sen şunu uruşdum diye, şunu urdum diye boynuna alarsın. Gidersin diye senin bir 4 ýaşyl. Bolmasa da biz sana baha awrjy da berer. Saat diýip bana haýwat atypdyrlar. Onuň olam bolýar, şunu urdum diýip boynuna alýarlar da diýerler de bunam ýalňyşmaýan bolsam 5 ýyl türme tutulgyny höküm edipdirler da şonu. Bulam şo 21-nji ýylda bolan waka, edir şo düşemi tutulgy eden döwürlerine gawat delýär da. Ondan indi bu görgülem otyr şu adam bulam şol ýanky Nurullah Aliyev düşemi bilen bulawlun hemem ýanky radio wedip diýen daşawly ýaşuly emme täýär şol nemedäki taýatdaky 10-njy koloniýada otyr. Teýdidäki taýat diýen teýdidäki. Ondan inni bundan daşary şo döwürde yeni bir raýatymyz tutsak edildi. Ýadyňyza düşýän bolsa, bu Lukman Hursanay İsmetullah we diýilýär bulaýaly. Näşde Suratamma o milleti boýunça tatar öýdýän, ýalňyşmaýan bolsam. Bu şo Gökdepeň keselhanasynda işleýän eken. Şepaat uýasy bolup bonin, buny şol kanun hukuklaryny hakynda köpürek gurrun edýän ekenmi? Baňa para aldyrjak bolýarlar. Umman içinde edilýän pastapozurluklar kän eken şoň keselhanasynda. Şol keselhanaň içinde şo pastapozurluklara gatnaşmaýan üçin bunu ýekirip başlaýarlar, buny soňam buny işden kowýarlar, işden çykarýarlar. Ýerse diýere artara. Soňam 2017-nji ýylda bolan waka. Şondan soň bu şol özüniň adalatsyz işden çykarlandygyna protest bildirip garşylyk bildirip eýlek ýazyp başlaýar. Ilki ýurdun içinde arz etmeli yer bolsa arz edýär. Hiç il peýda etmegen ýoksaň ýurdun daşyna çykaryp başlaýar. Ýa-ni arzasyny, arz şikaýetini daşar ýurdun daşyndaky şol yntan hukuklaryny goraýjy Türkmenistanlyň baglanyşykly guramalara maglumat çykaryp başlaýar. Şol tany türkmenlik söta çykarypdyrmy? Soňradan Ýewro parlamentdäki diňlenşikleň bir ýerine bu ady düşýär.
şu öýet hukukuna iş alyp barýan hereket edýän bir aktivistlaryň bir hökmüne ady düşýärmi näme şondan soňam bunu şol 2021-nji ýylda bunu türmäge basdylar. 9 ýyl türmäge basdylar öýden. 9 ýyl. Buňa da şon ýaly ýanky bir giden başga galyplyklarda aýpladylar buna. Yani yurtdan maglumat çıkardın rahat deyip de yine de şu eyleki adamlara edileceği. Ondan yine de halkara gurumalarının basışları neticesinde bundan sonra 2 yıldan sonra amnistiya düşürdüler. Ana. Hudaya şükür. 2022 yılın dekabrında çıktı. 2023 yılın başında şu maglumat çıktı. Şu türmeden çıkan hakkında. Yani sonunda da şu günaha geçişliğe düştü da. Ondan inni şo döwürde 21-nji ýylda türmäge basylanan biren bilşiňe diýýäli Murat Düşemow. Murat Düşemow hem 2021-nji ýylyň 16-njy awgustunda şuňa höküm elan edildi. Bunam uruşdurdular. Bunam bilýän täňe taryhyny gurrun berdik. Irak gepleşip bilenmizde, şo döwürde gepleşmizde. Murat Düşemow hem bilşiňe diýýäli öýet hukugyny gorap diýjegini diýen polisiýa bolsun, başga prokuratura bolsun, ýa-da bir idara kärgäni başlygy onu tapawdy ýok. Hawa gerek yerine öz hukugyny gorap, öz diýjeklerini diýip bilen oglan elbetde hiç kimiň bu mertebesinde de degen ok. Paýşda dem ulanyna oglan näl? Bu eden günahyny näme? Bu ejesine hanjym etjek bolýarlar 21-nji ýylda. Ejesiniň hem bir giden keteli bar eken. Bagyrmy, ýürek gana, marmy. Onu käbir adamlara ol hanjym diýilýänler ol maslahat berilen ok. Şol şo pandemiýa döwründe şo barada Lukmanyň özleri hem gurrun edýärdiler. Şol MRNK, düzüminde MRNK bolan sanjymy almak bolan ok käbir kategoriýada adamlar. Balam bolsa bu ejesini ýanky yerli paliklinik düzümindäki poliklinika çağırıp şoň müdiri buna basyş görkezýär ejesine tanjym etmeli, sizem geçmeli hem mäňe diýilekleri. Bilen bar binne anyklaşdyrjak bolýar. Şuň ejemiň şular ýaly keseli bar. Şuňa bolýan, bolany meger ejeme bir zat bolaysa, şo tanjym sebäpli taglyna ziýan ýetäýse jogap berjek, çekýärmi, çekjekmi? Şuňa siz kepil geçýärmi? Şuň taglyna ziýat ýetmejekdigine zat diýip talap edýär, sonra berýär da. Berläýmeli sonra sebäpli bu ejeň, ejeňe hiç zat bolmany, sen işleýän ok. Onuň o döwürem bir giden dünýäň türlü ýurtlaryna eýe maglumat peýda bolup başlady. Ýani şo tanjym alan adamdan taglygyna ziýan ýetýänligi hakynda gaýta tersine üstüne de o ýanky koronawirusyna mon goramaýan hakynda bol saglyk ministrlikleriniň derejesinde ýan beýanatlar edilip başlandy. Indi şu gün hem tasdiklendi şol. Şo tanjym diýilýän zadyň şo döwürde edilen tanjymyň koronawirusyny goramanlygyny gaýta tersine şo tanjym balan adamlaryň arasynda koronavirusdan öldü diýilýän adamlaryň sany şoň görkezýär. Adam köp tanjym almadyklardan. Şo ölenleň sany. Diýmek şol koronavirusdan şol keselden gorany oken. Şuň gün häzir şol urda bir giden diňlenşigem geçirilip otýar. Inte o barada aýratyn gurrunga dersen nimeň diýjek bolýan adam şo taýda şol poliklinikaň müdiri bilen şol urda eden dawasy üçin şo poliklinikaň müdiri prokuratura jaň edip ine men şahsiýetime dil ýetirdi, maňa haýwat atdy, eýle beýle diýip bolmadyklady, bolany ýaly edip ýanyna da şo taýda bir şo poliklinikaň tepürjü bir aýal bar eken, onuň şaýat tutunlady edip buň üstünden arz edýärler. Üstüne de bunu soň tutanlara da daşawda tutýarlar bu ýany bir dosty bilen daşawda diýen onu şo taýda daşaw ýoluny tutup bunu siz koronavirus ýa-ni pandemiýa ýa-ni düzgünni şoň karantin düzgünni berjä etmäsiňiz size gelmek bolanok Aşgabatdan bäri o gadagançylyk düzgünni wa sizde ispravka ýok, ay 10 ýyl ýok, bunu ýyl ýok, o döwürde şol ýollarym baglandy da ýadyňyza düşýän bolsa. Bularam bağlanmağa da protest edilip gidýär. Yollar bağlama hak ýok, yollar bağlama hak ýok. Önemli şey içerki raýatda ýurdun içindäki raýatlaryň bir şäherden beýlek şähere barmaklaryny siz nädip gadagançylyk girilýär. Maska dakylgy bolýar bular tanjymdan geçmeýänler. Ýöne şonu da ýurdun içindäki raýatlaryň bir ýerden beýlek ýerine hereket etmäne konstitusiýaň özem şoňa ruhsat beren ok. Konstitusiýon düzgünler bozulýar bu taýda. Konstitusiýaň hiç ýerinde ýazylgy däl. Şunýal ketelçilik ýüze çykanna ýa-da koronavirus ýaly datlar ýüze çykanna adamdan hereketini çäklendirmäge haky bar hökümet ýa çynowlyklar zatlar diýip ýok. Konstitusiýada şol zat ýok.
adamdan hareket etmeye yurdun içinde arkayın erkin hareket etmeye hakkı bar itlinlik ýagdaýda da indi bular şu da dostsyny bany bular tutup şu da polisiýalar izolyatora dykýarlardan şoň şu taýda hut şu Murat Düşenowň oturan kamerasyna daşyndan getirip 3 tane oğlan salýarlar da bunu uruşturýarlar. Ondan soň bu dosty ýöne goňşy kamerada oturan soň bu bolanlary bolup duranlary işitip düşünýär. Tamam bana tam Murat düşüyorum son çıkarıp polisiye aňyr akıtıp barýarlar, sonra akıtıp barýarlar näme aýplama bildirecek bolýarlar da şol netice. Muradam gaýgyryp şol dostuna ýetirýär bolonlady. Şeýtdiler şonýaly gurnadylar zat diýip. Ana şoň şo taýdaky şol näme içinde gurnalan wakaň netijesinde bu aýplama bildirýärler. Sen hüjüm edip şikayet ýetiripsiň. Oho ödüňiz ertip tıkýaňyz aşyndan. Adam ertip tıkýaňyz uruşturýaňyz, soňam hamala Muradyň özi hüjüm edipmişin. Ola ulumlaňam kim digen belli däl. Ondan şo taýda ýem suwutlar daşa bolsa, bunu suwut edýärler. Bolmasa ýaşap ýören bir ýeri bu büzmeýin. Şo taýda da 4 ýyl türme tutulun berip, soňam buny şo Seydi şäherine ýanky näme geçirýärler da 10-njy koloniýa indi şu günem şo taýda otyr. Indi buna mädir şu amnistiýa düşürenoklar in gynançly ýeri şu arada hatynam görkedenler türmäň içinden hat geldi bular owona ýüzlenip hat ýalypdyrlar görgüli Türkmenistanyň içinde owonyň edarasy bar Birleşen Milletler Guramasynyň şoň wekiline ýüzlenip hat ýalypdyrlar ýagny bizi amnistiýa düşürenoklar bu näge çyşlygy ýani bizden ýörüýte aralýarlar. Olmasa birini ne cinayet kodeksimiz amnistiya düşmeli kodeks. Yani cinayet maddesi şolara bildirilen. Şol amnistiya düşmeli maddeler şolar. Yani şolar düşüren oklar. Şoltandan Murat düşüren oklar. Bu neye şişliği. Olan bilen kanunu hukukunu bozulmağı ağlalamak da ne hemşin şol edil şolar yal cinayet maddesi şolara bildirilen cinayet ayıplaması yal ayıplamada oturan beylek adamlar çıkıyor. Ama bunlar çıkan ok. Yani Murat Ügöz hem çıkan ok. Nurelli Halik hem çıkarmadılar. Onun ina düşen hem çıkaran oklar şeydi oturuyor. Buna mı hem görünýän da yani bulardan aralya. Inni bunu bulan yani nimelik berden bardy. Ine geçen ýyl kawruna ortiýetde uğurlanyp gaçylyp zamulnalna näle edip gutbas edilip buny bir näwelli adamlar alyp gaçdylar bilýänsiňiz. 23-nji ýylyň 4-nji dekabryna bolan zat agşamlyk bu taýda görünip dur Türkmenistan hökümetiniň eli we şolaň talabyny şolaň Türkmenistandan gelen talabyň netijesinde ýerine ýetirilen zat beý arkaň okap ýören ortaýadyň universitetinde bilim alyp beren wizasam bar resmi ýagdaýda ýaşap ber hiç ýeri kanun bozanok buny Moskwaň eteginde işläp beren ýerinden alyp gaçyp soňam deportasiýa edipdirler oňam üstüne açdyk biz bildik o maglumat alındy şo taýdaky участковый bunu tasdiklady tülçüler tasdiklady bu Türk nemede ýok ortaýanyň territoriýasynda ýok bu deportasiýa edildi ýurtdan çykaryldy nirkiden aýtmadylar ýöne nirk barany soň belli boldy ýagny biziň Amerikada ýaşaýan blogerimiz Akmurat Öwödüf maglumat gelýär şo taýda oturan mälik bilen bir kamerada oturan oğlan hakkında şolong kontakty gelip düşýär, soň jaň edýär, hakykatdan hem şoň ýany oturan bir ors oğlan tasdikleýär, ha goşun ýaly mälik diýip bir geldi, mälik berdi diýip ortaýatdan getirilipdir. Soň uruşdy diýär, şun ýaly boldy diýär, uruşduruldy diýenok, hüjüm etdirildi diýenok, daýy uruş boldy diýär, bir ýaşyl bilen ýaşylyň elini döwdümi näme diýär, soň akitdiler bunu diýär. Olam görünip durda ýörekçe gurnalýan, näme üçin bunu getirip şo taýda tutulany saklanýan ýerinde ertdiýärler bunu. Meýle günäsi ýok ýerinde. Nem bunu ertip ädir, şol Seydi şäherindäki 10-njy koloniýa ertipdirler. Ýöne ýene begendirýän zady, begenmelem däwin ýöne begendirýän zady şu iňolmanda şol oğudun ne pära bunu akitmändirler. Bir uly jinayet aýplamasyna bildirmändirler ýaly diýip guman edýäs. Ýöne buňa bildirilen jinayet aýplamasy mädir belli däl. Biz maglumat alyp bilmedik. Aňyrdan şoluň oturan ýerinden nähili aýplamaň jinayet aýplamasynyň bildirilenligi hakynda ýöne umyt edýän zadymyz şol buňa da hulugançylyk ýaly bir zatda aýplama bildirendirler. Bir iňolmanda bir
4 ýaşyl türme tutsagyny berendirler, ýakyn wagtlarda çykar bir näçe ýyldan diýip umyt edýärse. Şoňa da şükür edäýmeli bolar adamlar. Ondan inni ýene bir şo deportasiýa edilenden biri bu İslam dini bilen içkin meşgullanýan bir raýatlanmadyň biri watandaşlanmadyň Aşyrbay Bekiyев diýilýär. Bunam şol geçen ýyl şo edil mäligiň deportasiýa edilenden edil öňýany oktyabr awgust aýynda deportasiýa etdiler. 30 awgustda Ortaýyň Sankt-Peterburg şäherinde ýaşap ýörünen ýerinden bunu gutbasy edip bunu tutýarlar. Soň deportasiýa etdiler. Buna İslam ekstremizmini aýplama bildirdiler. Bu Aşyrbay Bekiyev'e de barandan soň känwat geçmäke oktyabr aýynda 23 ýyl türme tutsagyny höküm edipdirler. Bu arada da maglumat berdiler. Antany hukuklaryny goraýjy toparlar. Bunam yerlikde tataplaýarlar, bu üýtdeşik ekstremizm bilen meşgul bolmandyklaryny aýdýarlar, antany hukuklaryny goraýjy guramalar şoň tanyş bilişlerine adyna talgylanyp. Indi bulamyny otýur türmede. Innan bu üstüne bu insine deportasiýa etjek bolup ina ýaň ýakynda bunu ýygyna aptyrlar. Soň halkara guramalar buna protest bildirdiler, alady bildirdiler bolýan ýöne bunu goý beripdirler. Türkmenistan Helsinki fondunyň saýtynda 7-nji ýylyna maglumat çykdy. 4-nji iýulyna bunu şol izolatorda saklanýan ýerinden boşadypdyrlar. Bolmasa bunam tas şo bir statýa boýunça bunam gidirerdirler eger Türkmenistana uğradan bolsalar. Öýlerim şo Türkmenistanyň häkimiýetleri bunu şo 2015-nji ýyldan bäri bulara şo iki doguna garşy aňarda ýem gözle ulan edipdirler-de. Bularam bu iki dogun ýem wizalar bu torupdyr, zat edipdir, nelegal ýaşap berler o ortaýetde goýun ýöne. Şol antany hukuklaryny goraýjy guramalaryň zadyň aladalar bilen ýene galdyrylýan bu. Ýöne agasyna ana deportasiýa etdiler. Bolmasa şo agasyny deportasiýa etjek bolanlaryny Ýewropa antany hukuklaryny goraýjy sudy var Strasburgda, ýani Fransýada. Şolam karar çykardy, ýagny şularda Aşyrbay Bekiýewi Türkmenistana deportasiýa eden ýagdaýynda buň janyny aňyrda hupawan ýagny adalatly sud derňeginiň diňlenjiginiň bolmajakdygyny biz bilýäs, şoň alada bildirýäs, şoň üçin şuny deportasiýa etmedlige çagyrýas diýip Strasburg sudy Ortaýyň häkimiýetlerine ýüz tutýar, ýürüte şuny ýaly ýüzlenme kabul edýär. Ýöne onam diňleýän oklar Ortaýyň häkimiýetlerinde deportasiýa etdiler. Indi buň intini çykardylar, indi bulara indi ýanky görkezendemiz sanak geçendemiz akwallary belli bolan adamlar, ýagny haçan deportasiýa edildi, nirik bardy, näçe ýyl türme tutsaglygyny berildi, onuň diňe şo mälik berdiňini bilem, dok näçe ýyl berilenni. Ýöne ni oturan ýerini bilýäs. Indi akwallary näwelli adamlar bar da, biziň raýatlarymyzyň içinde ödem aktivist diýip hatapdan ýandan içinde. Ene şolaňam soňky döwürlerde şolardan iň bir bellisi eşden teňil köp gede geçden teňil 2018-nji ýylda ýitirme edilen Ömürzak Omar Kulif diýip bir raýatymyz bar, lewaply. Bular ulan bu görgüli student olup talip hükmünde bilim alıp beren döwründe Türkiýede bana Türkmenistana çagyrýarlar. Edil şoň öňýanam bu görgüli özüniň bir näçe kursdaşlary bilen bilelikde dostlary bilen ýaşlar guramasyny döredýär, türkmen ýaşlar guramasyny döredýär-de. Özünem gaty aktiw alyp barýar, türkmen ýaşlarynyň içinde hak hukuk meselesi barada şolaň aladalaryna mediýada edýär, onuň bilen gögünden turmandyr Türkmenistan hökümetini. Bolmasa kanun bolup hiçnat eden okbydy. Gurama döretmäge de haky bar, türkmen ýaşlarynyň aladasyny etmäge de haky bar. Bor hökümet agdarylyşyny etmeli diýip çagyrjy eden ok. Hawa Türkmenistanyň hökümetiniň siýasatyna ýadygar hiç ýerde bir eden çakyşam ýok, adam ýok. Diňe şo ýaşlaryň aladasy üçin döredilen gurama şoňa ýol başlaýdy edýär. Şoň inisiatiwa bilen döredilýär onuň. Ondan soň ay senin ha formatlap ha bir çäre çagyran bolýarlar şo wagt näme çäre diýip ýadyma düşýär. 2018-nji ýylyň başynda muny çagyrypdyrlar. Baydak bayramydy şol fevral Allah şo baydak bayramy addy da şo ýurdu. Soň baydak bayramy may aýyna geçirildi. Şoňa çagyrypdyrlarmy näme? Şoňa bar ýa bu görgüli bayramçylyga gatnaşypdyram. Soňa men ýylyna gaýtjak bolýar, bolan ýurtdan çykaran oklar. Ýa saňa bolan ok ýylyna gitmek Türkiýe. O menim okap bernogy nad men diýär.
okuyanım hakkında ne guyana mamma ne mun viza mamma yok sana bolanok diyorlar tamam. Şo taýdan intäk bunu ýygyna makaly ýitirmek mäkäler be adatlyk radiosunda interwýu berýär. Özüniň ýagdaýy barada. Bu ýanky mehemen özüne garşy şunýaly basyş görkezýändigini aýdýar. Organ işgärleriniň özüniň düşünmeýändigini aýdýar, hiç il kanun bozmagandygyny aýdýar. Sondan soňam şol söhbetdeşlikden soň adatlyk radiosuna beren şol maglumatyndan soň gürüm-jürüm bolýar aprel aýynda 2018-nji ýylyň. Şondan bärim bula olanyň aktualy hakynda hiç ýyly maglumat ýok. Diňe bir fake näme çykdy bir kadyr ýadyňyza düşýän bolsa, Döwlet Murat Ýazguliýew diýip adatlyk radiosunda ştatdan şäher habarçy bolup işlän biri bar Aşgabatda. Menem onu tanıyan gaýbana tanıyan de bolar adatlyk işlemden öňüle habarlaşýardyk telefon bilen zatdy. Şol soň adatlykdan gidenden soň işten çykandan soň bana film döretdirdiler. Bu ýa-ni video düşüren bolup bunu görkezden bolly. Men ýöňe bir gepleşiklemek bir ýerine bir bölek görkezdim. Ol YouTube'da da duruň. Ýa-da ýadyma şo kanalyň adyny näme diýip. Şonda dur. Şo da görkezden bolýan hadiýa ine daş ine erkinlikde gelip böyle armiyada gulluk edip berdi ya da goşun gulluğuna dik görkezdi ya ýöne keşfine terediýän onuň saçynyň ýanky gyrkuwy ýa-da ýanky türmedäki tutsagyň nemesi ýaly. O armiyadaky ol goşun gulluğundaky eskerilen ýanyna oturan eskerilen saçynyň gyrkuwy bir hili bınky düýünden başga. Şonda şoň aşagyna ýazan kommentariýa ýazan tesbir ýazan aýatlarymyň käbirler belläpdir da. Aha görünüp dura aha bu kameradan türmeden çykarylyp getirilip wagtlaýynça ýöne oturdulanyny eskerilen arasynda gözi şüýnip ýazanlar bar da. Şonu şeýdi görkezden boldylar, şonu ýazanam ýanky şo Döwlet Murat Ýazguliýew diýen oýnatdy da biziň öňkü kardeşimiz jurnalist diýip özüne atlandyp berdi. Ondan ýöne soň hiç il şondan soň, şo kadrdan soň, şo videodan soň bana görenem ýok, bu gowadaşlarym gördük diýen ýok. Bu öýdem hiç il daşyna da maglumat çykaryp inha men gedipdir, Hudaýa şükür diýip bir hiç kime maglumatam bolmasa, bu dostlary şo döwürde bile okaşan, bile okan oglan gyzlary häzir Türkiýede ýaşap ýörenler bar. Şoň bilen bile okudum diýen oglanlar bilen men bir kızan men gatnaş emme habarlaşyp durýardym da ýaňy ýakyna çendim. Şolardan men sorak gördüm. Olaram aýtdy maňa. O türmede däl bolsa biz bilen hökman habarlaşar da diýdiler da maňa. Şunu tanıyanlar var, şunu bilen bile okanlar. Onu ya onu ýygnanyrlar diýerler da. Ýygnanyrlar, ýygnanmadyk bolsalar şondan soň şol ýanky iň soňky gedip şol aprel aýynda bitirim bolandan soň 2018-nji ýyldan indi ondan bäri 6 ýyl geçdi. Şondan soň bir gedek bolmany habarlaşar da diýär da erkinlikde gedip beren. Habarlaşan ok habarlaşmandyr özüniň ýakyn dostlar bilen. Diýmek şol gürüm-jürüm edilen ýöne şu taýdan şol adatlyk radiosynyň hem soň beren maglumatyna görä 20 milliard türme tutsagyly berilipdir bu görgüler. 20 milliard. Ýöne resmi ýagdaýda tasdikletdirip bolanyň şu taýda berdiler. Olam watan dönükligini diýip beripdirler. Özünem odan ne päwürdirler. Ýaşawrym. Ondan ine bu akwaly ne belli ýöne hiç il maglumat alyp bolmaýan, şu akwaly barada maglumat bilip bolmaýan adamdan biri. Ondan şolardan ýene birem Atat İsakow bilen Lewaply ýadyňyza düşýän bolsa şo biz başda çykyş edip başlan döwrümizde bilen çykdy orsiýetde işläp ýören eken bir ödem o bir tokoýlugyň içinde. Ondan şo taýdan bunu tapyp alyp bunu 2021-nji ýylda şo Murat Düşeňow edil basylmanyň ýany bolýarda. Oktyabr aýynda gürüm-jürüm boldy. Bu 20-nji oktýabrda buň bilen ýanky Sivýaz buň bilen ýitdiýä ara gatnaşyp, ýa-ni buň bilen ýakyn gatnaşyk haklap ýörenler bilen. Soňdan Türkmenistana baranlygy belli bolýar, bunu tasdikleýärler. Orsiýetiň hem organlary bunu tasdikleýärler. O biz hakykatdan deportasiýa etdik, o dokumentinde näzarlyk bar diýip näme. Ýöne indi bu görgülem şondan bäri ýitirim boldy. Bunam eger erkinlikde bolsa bulam, bu geçen bu soňky 3 ýylyň dowamynda hökman habarlaşardy. 2,5 ýyl boldy. Habarlaşar diň bolmany kimdir biri bilen şu wagt içinde habarlaşan ok diýmek
Şunam gurumjyrum etdiler, näçe şeýil berdiler buňa, nähil aýplama bildirli, nirde otyr ol, haýsy türmede otyr, olam belli däl. Ondan inni akwaly belli bolmadyklaryň hataryndan ýene kimler bar? Bilýäňiz, geçen ýyl 2023-nji ýylda aktivistlerden bir näçesi Türkiýeden deportasiýa edildi. Inni şu taýdak suratda bu näşol geçen ýyl noýabr aýynda Adatlyk radiýasynyň tahypasyna yerleştirilen bir maglumatda şulaň suratlary yerleştirildi. Da Turkiýa deportiýa aktivisti Türkmenistan diýär, Türkiýe Türkmenistana diýe bir näçe raýat deportasiýa etdi. Şu taýda daýdylýa adından 6 tane aktivist Türkmenistana deportasiýa edildi. Ýene şu ýylyň dowamında diýip berdiler geçen ýylyň ahyrynda bolyn. Indi şu taýda bir anyklashdyrmaly bir zat da. Şu beýleki ine Kronika Türkmenistan, Türkmen News saýtlaryň berip gelýärler. Serdar Durduly, Flewaply geçen ýyl buňam wizasyny ýatyrdylar möhletininden öňde geçen ýylyň Tomsonda buny deportasiýa etdiler ýöne. Bu öýünne buň bilen habarlaşyp ýören adamlar bar, biziň özümiz bilýär, 100% şoňa kepil geçýär. Serdar Durduly basylanyp şonu şu wada çenni basyldy diýip ýok edildi, ýitirmedildi diýip hasabada goşup gelýärler da, ýani biziň insan hukuklaryny goraýjy toparlanmaz bolyn. Şu ýalňyş maglumat, şoň üçin size de ýitirýän şu taýda. Serdar Durduly gaýrat ediňden Netanowdan aýryň. Onu ýöne ýyly derli geçen ýylyň şu Tomsondan ýary ýöne sanawa salyp gelýär. Da ne basylly, ýitirmedildi näme diýilip şolaň hataryny. Ondan bu ýene ýok bolsunna Kuzubayew we Umit Kuzubayew bu lagerde geçen ýyl deportasiýon lagere girip bir 6 aýal, 7 aýal oturup çykdy. Ödem arada kemine bilen şo kemine jik bilen bile oturup gülüp degişibem, ay men arada meden bolýarlar samtyklar menden ýa aktivist ýasapdyrlar, kemine aýdýar buňa. O diýär sen ýaňyrda oturýarkaň diýär senden aktivist ýasadylar ol näme diýip biziň üstümizden gülýärler. Sebäbi bu Kuzubayew barada bizim maglumat berdik. Menem bu barada alada bildirip çykyş edemde munam agzap geçdim bolyn. Inni bize sawolsyn aýtmagyň ýerine bara bu tarapdarlar we saparklyň bu topornyň hemme agdalary biziň üstümizden gülýärler. Ay bizden niýe aktivist ýasadylar, bizden opozisiýonер ýasadylar. Olar bara özlerini şu saparklyň topornyň adamlaryň hiç ýeri özlerini opozisiýoner ýa aktivist diýip hasaplanoklar, özleri gönaý diýerler. Ondan bular barada bular deportasiýon lagere düşdüm näme etsen bulan aladasyny eder ýaly däl eken. Däl şolaň aladasyny etsen gaýta biziň üstümizden ulýarlar. O size kim bir tutdy biziň aladamyzy etdi. İşiňiz bolmasyn diýip buň bilen bile ýaşaşan ol Tuğça diýen ol bir helei bar. Olam biziň üstümizden gülen bolup şey diýen bolup näme diýe bize gaýta artarýarda şondan. Size diye haş eden wamy oň diye gulýaly diye oň aladasyny etmäň diýip oň oturanda maýdana bol. Hatta şoň bilen bile ýaşaşan şu öňki aýaly wa ýanky nikadan daşarky. Şu Tuğça diýilýän aýdanam şu lagere düşendi. Gidilýärler gaýta. Biz başga adamdan üstülen bildik. Bu bilen bile oturan şu deportasiýon lagerinde oturan başga adamdan habar bermegini üstülen bildik. Bular gidilýär otyr. Öýlere bir çykyş eden oklar bu boşadylmagyny talap edip daýyp ýa Kowpawan ýa şu Türkmenistana gidäýse bunu basarlar rahat diýip bara şykaşam eden oklar. Ondan biz gaýta şu gün aladas ne diýse we näýilim bolsa bular çykyş eden bolup ýene de şol diktatora degen bolýarlar ki ýa eýden bolýar, beýden bolýar, oýun oýnaýarlar. Inni şol oýnap beren oýunlar sebäpli bir kösüne ämesin diýip biz çykyş etdik bolýan gaýta. Soň biziň üstümizden gülýän bunu inni ýene bir täsir dady ba. Buň güýdäsi gutorypdyr, buň kimligi gutorypdyr buň. Möhleti. Ýöne şonda da şoňa garamadan buny boşatyp ýene de Türkiýede galdyrýarlar. Onu ýaly bolýarlar. Onu ýaly galan ähli beýlek aktivistler hemmesi hatta ine şu taýda ýanky suratdakylaryň biri bar. Ine şu Maksat Baýmuradow wa şoň wizasyň bardy. Wizasynyň möhleti gutormaka, bu möhletini öňünden buň ýatyrdylar. Soňra buny tutdular da hakladylar. Soň biz adwokat tutup buny alyp galjagam bolduk. Adwokatlar wagtynda ýetişip arada da berdiler. Şu Türkmenistany uğradylar sabun janyny Kowpawan ýalatdy. Şu arda berilenden soň şu deportasiýa prosedurasyny prosesini tog tutmalylar. Türkiýe öz kanunyna göre.
Ödem 3 tane advokat hareket etti şunu adat etmek, halat etmek için. Ya ne vardılar? Elinden bu dil hatanlılar yani ha advokatlık nemesen agtiyarnamasın men beriyen şunu deyip bizim yürüytü hakkına tutun advokatımla dil hatan verdi. Ne şun yani şunu men tavsiye yani. Hemen hemen. Öyle işim bilen bağlanışık ıhtiyamamanı beriyen. Şonno da bunu deportasyon ettiler. Kanunu bozup şunu deportasyon ettiler. Indi meni başka da atgadıklandırıyor. Serdar Durduliev'in vizasını yatırıp möhüretinden ön deportasyon ettiler. Emma Umuyut Kuzubayev diýilýän bulawla nädip ödem vizasının möhüreti gutoran adam nädip deportasyon lagerden çıkarılıp Türkiye'de gandırılıp bilinýär. Näil pikir edýän adamlar. Men de size şu sorak berýän. Men size şu sorak berýän özüm hem düşünemok şunu. Özüm oturup şol çıkarlandan soň oturubam. Ýa-ni şol kemine jik bilen Merdan Muhammed bilen hem gepleşik etdik. Bizim üstümizden gülüp. Aw menden nime ýasaktyrlar diýip, aktivist ýasaktyrlar, opozisiýoner ýasaktyrlar diýip. Aw sawursyny aýtmaň ýerine gaýta şey diýip. Men gülýäli, men aladam eder hiç zerurluk ýok diýen bolup, bak hakykatdan hem alada eder zerurluk ýok eken onda bunu beýdip Türkiýanyň içinde galdyryp bilýän bolsalar wizasynyň möhüreti gutorandan soň şol soraga jogap tapýan bolsaňyz jogabyňyz bar bolsa aýtsaňyz da gaýrat edip näde onu ýaly bolup bilýär. Ya da bunu Türkiýanyň özgürlüğini ulluklar ulanýan bir maksat üçin ya da buna aýratyn bir egilişik edip bunun wizasyny uzaldyp berdilermi? Onu edip deportasyon lagerden çıkarıp ondan onun wizasyny uzaldyp berýänler ýok. Näme esas var? Ondan indi ýa aýtdyk ýene ýitirmedirilenden biri maksat Baýmuradow akwal hakyna hiç zat belli däl. Ine şu digiri ýitirmedirildi şol oglan. Ýa şulam eger garnaşlaryň ýanyna goşan bolsa garnaşlaryna gedip beren bolsa erkinlikde hökman maglumat ýetirjek oglandan biri. Men bundan haýyş etdim şu akademiyaka ýa-ni izolýatorda otyr kabin telefon bilen habarlaşdy men bilen jaň edip şoň içinde. Men şonda bundan ýalbaryp haýyş etdim. Sen diýdim diri bolsaň şo taýda özüňe bir eliňe telefon ýetse ýa bir başga bir ýoluny tapsaň hökman maňa habar ýetirgin diýdim. Özüň ýetirilmeseň hem ýanyndakylaryň üstü bilen ýetir diýdim. Bu diýdim men diýdi şu mümkinçiligim bolsa hökman ýetirer diýdi. Doğun garnaşlamyň ýanyna barsam aýratyn men diýdi özüm ýetirip bilmesem hem tanyşyjyjymyň sülen ýetirer diýdi. Heniden maglumat gelenok diýmek şol oglan azatlykda däl. Şol oglan Lewapda da däl ýagny Seydi şäherindäki 10-njy koloniýada da däl. Murat Düşeňow taýyň ýanyna däl. Hiçede de Bayramallyda da däl. O taýda da ortada habar gelerdi. Tam şuňyne Röwşen Galyjew Bayramallyň türmesinde otyr diýip şuň bizde maglumatlar ygtybarly şeşmeden gelýär. Bugun kunem däl şol ýen batalanda. Indi bu edil maksadyň öňýän deportasiýa edildi bilşiňi däl iýul aýynda. Röwşen Galyjew. Indi Röwşen Galyjewň ýagdaýy bir aýratyn ýagdaý. Ýani hem şuň täbäbi bizdäki maglumata görä, bunu tanaýandan aýtmagyna görä Röwşen Türkmenistanyň çykyk gaýdanyna nähil bir kanun bolmalary ýol beripdir. Argy bergi dawasy bar eken, biziň bilişimizde görä üstesine de aýalyny hemem 3 dan çagasyny taşlap gaýdýa, aliment boýnuna ba, alimentini tölemändir, eklençleriniň aladasyny etmeýändir, aýal tarapyndan hem şikaýet edilipdir diýip maglumatlar ondan barandan soň buna bildirýär ýaly bir giden aýplama bar ýaly. Şoň üçin bu aktivistlik işi üçin bunu ýok etdiler, bassalar diýmäge de bir hili kän elimizde delil ýok. Ýöne aktivist bolup bir ütüş aktivistlik hem etmedi, özüňizden bilýäňiz. Ýöne belli bir derejede hökümete garşy ýawa çykyş etdi. Men bu bilen bir 2-3 tane içgedekmi, söhbetdeşligim geçirdim. O taýda da hakykatdan tankydy zatlar aýtdy. Elbetde buna oň üçin hem pretende bildirip bilerler. Onu aktivistlikden ýa-ni bunu öçürendirler, aktivist däl diýip hataplaýandyrlar diýip biljekler. Şoň üçin eger kimde kim şu owadoşlary şu barada bilýän bolsalar, näme aýyplama bildirilenligi hakynda. Sebäp türmede oturandyk bize mälim, Bayramallyň koloniýasynda geçirilipdir. Olam mälim. Ýöne näme aýyplama bildirilenligi hakynda bizde maglumat ýok. Ondan ýene bir ýitirim bolan oglandan biri Döwran Imamow
Döwran imam fine şu burçdaky şol oglan. Bunu olan yüzünü açıp bir näçe gedek çykyş etdi aktivistler bilen. Bulam şol enha geçen ýyl 2023-nji ýylyň Thompson'da gürümjürüm boldy. Bunam deportasiýa etdiler. Şondan soň maglumat ýok adamlar. Ben bir yakın garyndaşlarynyň biri aýdy biljek däl nähili garyndaşlaryň badygyny men maňa habar etdiler aktivistler. Biz ananam zok diýdi. Yakın garyndaşlarynyň biri hawa erkinlikde bir basylanyk öýde gedip berdi. Bize habar etti diýdiler. Aktivistlerden bir näçesi. Ýöne ananam zok diýdiler. Näme üçin tebe bilim döwran amamyzam erkinlikde azatlykda gedip beren bolsa hökman aktivistler bilen olarky dostlar bilen habarlaşmaly oglan. Hökman habarlaşardy. Ýöne şulam şondan bäri geçen ýylyň Tomtundan bäri habarlaşan ok hiç kim bilen. Diýmek şulam digiri ýitirmediler adamlar. Şoň üçin buňam aladasy edilmeli. Inni yine şol geçen ýyl gürümjürme edilenden biri onan bilýär inni köp bizim agdak gelýär. Farhat Durdyf diýip familiýasyny Durdyf diýip tutýardy özi ýöne meýman kuly dokumenti boýunça. Farhatdanam habar ýok. Farhatdanam şu wagt içenni näçe ýyl türme tutsaly berilipdir, näme üçin türme tutsaly berilipdir. Ýöne Farhatyň deportasiýa bolanyny tasdiklendi, desene tasdiklendi. O barada aýratynda geljek indiki gepleşigimizde aýratyn durup geçecek indiki gepleşigimiz Farhat öldü diýilip soňky aýradylan maglumata bagyşlanar. Kim onu öldürdü, näde onu öldürdü şu barada da gurrun eder. Kim onu öldürme o howlukka, näme üçin öldürme o howlukka, oňam günde gurrun eder. Bu aýratyn gurrun. Ýöne Farhat näme üçin türme basyldy, näme aýyplama bildirildi, haýsy türmede otyr, şo barada anyk maglumat entek hiç kim berip bilenok. Ýöne şu atakynda maglumat ýok ýagdaýynda Farhat öldü diýip eýa maglumat ýaýradyp gören adamlar bar, ondan bizim habaryňyz bardy. Oňa biz indiki gepleşigimizde gelers. Inni umuman şu daşary ýurtlarda ýaşap beren raýatlara adar vermek, şolary iderlemek meselesi boýunça ine şu ýylyň başynda Freedom House diýip bir Amerikan Birleşen Ştatlarynda ýerleşýän bir insan hukuklaryny goraýjy topar bar. Şol ýörüýte bir hatawat ýaýratdy. Şo taýym Türkmenistanyň adyny goşdy. Indi bu näme hatawat? Bu hatawatyň ady transnasional repressiýalar boýunça şo hatawat diýilýär. Transnasional diýmeklik näme? Ýurtlar aşyr, ýagny ýurtlaryň üstü aşyr edilýän. Yani yurdun içinde değil, daşary ýurtlaryň üstü bilen edilýän basyşlar, repressiýalar. Şolar barada da ýanky şu gurama Amerikadaky şu ýanky Freedom House topary ýydy derli hatawat taýýarlap gelýär. Inni şu ýylky hatawata, bu ýylky hatawat geçen ýylky görkezçiler boýunça taýýarlananda, ýani 2023-nji ýylda bolan wakalaryň esasynda şu ýylyň başynda taýýarlanan hatawatda şu meselede ýakaty gaýyşly iň beýaşlany ýakaty gaýyşly diýilip hasaplanýan 5 ýurdun hataryna Türkmenistan goşulypdyr. Ana olar o 5 ýurt taýdylar: Orset, Kambodja, Myanmar, Türkmenistan hem Kuba. Ýene bir gezek gaýtalýam. Transnasional repressiýalary boýunça şu adam hukuklaryny bozýan ýurtlar diýilip hatawata gutalynan ýurtlar ýanky. Transnasional repressiýalar diýmek bilen hem näme gödüňde tutulýar? Ýurdun öz içinde repressiýa görkezmek däl, ýurdun daşynda ýaşap bilen raýatlara da ýurtlar aşyr, ýagny transnasional diýmek ýurtlaryň üstü aşyr. Ýurda aşyr diýilmekmi? Şon ýaly trans diýen söýdüň özi abyrladyň üstünden bolýar da. Ýurtlara aşyr, ýurda aşyr. Amala aşyrlayan repressiýalar diýmeklik aňlanýar. Ine şu taýda da şoň karta hamma indi Türkmenistan goşulypdyr bolýar beýlek ýurtlaryň hatarynda iň bir ýakaty gaýşly ýurtlaryň 500-iniň diýdik da, iň ýakaty gaýşly ýurtlaryň 500-iniň içinde Türkmenistan bar diýdik. Indi bu näme ähmiýeti bar? Bolýar şu salnypdyr. Onsadan bolalım Türkmenistan ýakaty gaýşly ýurtlaryň hataryna, insan hukuklaryny bozmakda, repressiýa etmekde raýatlaryna Türkmenistan hökümeti. Ýöne şular ýaly hatawatlaryň bar ýagdaýynda bir artykmaçlygy bar Türkmenistanyň raýatlary üçin.
Türkmenistan'ın raýatlary şolary ýaly raýatlara, hatabatlara salgylanyp bilýärler. Halkara gurumalaryny himayet gözläp ýüz tutanlygy, ýüz tutanyňyzda ýa daşary ýurtlardan bir ýerden gaçyp atalga aljak bolaňyzda, misal üçin aýdallar, ýurda dolandysy gelmeýän raýatlar köp şugun. Ýöne siz şol hukuk ugruna, adamyň hukuk ugruna birazjyk alada idýan bolsaňyz, onda siz ýanky hatabatlara salgylanyp bilersiňiz. Emma özüňizde hiç ýyl halkyň ykbalyna, raýatlanmadan ykbalyna hiç ýyl bir park goýmaýan bolsaňyz, özüňizde bir şo duýgu ýok bolsa, empatiýa duýgusy ýok bolsa, onda peýdalanmaň adamlar. Onda siziň öz bilenmek, wyjdanyňa garşy gitmek bolýar. Ýani siziň moral hukugyňyz ýok diýjek bolýar. Sebäbi şolar ýaly käbir raýatlar bar. Türkmenistan'da dolanaslar gelen ok, yani adamın hukuku hakkında da bilen pingine değil, neyem oluyor adamın akvalına, yankı görközlen raýatlanmadan akvalı var arada da, pingine değil, şolan kimdigini bilmeyen adamlar ama. Gelip hem daşary ýurtlardan bir yerden gaçyp atar galjak bolýar. Özlerinem aktivist ýaly görkezjek bolup, ýagny hamala bir yerlerde bulara azar berilenmişin, iderlenenmişinler. Ýöne şondan peýdalanjak bolýar. Şu dogurçulluk diýen adamlar, şu halal diýen. Şu halal ya, şu haram. Eger siz ýanky ýaly hatabatlara salgylanyp özüňizden hem aktivite ýazajak bolýan bolsaňyz, onu öňü bilen birazjyk bir alada edin. Adamyň ökwal hakyna alada edin. Hiç zat ýok ýerinden peýdalanjak bolup görünler. Ana aradan da dewletiň nemesi lideri Murat Gurbanam çağırjy diýär Amerikadan. Ay diýär bize agda bolsaňyz agda boluň ýöne diýär. Agda boluň biz size diýär kömek edeli, hat bereli, näme edeli. O ýanky Amerikadan ýa Amerikada galmaklyga ýardam edeli, ýöne agda bol. O näme üçin ýardam etmeli ol adamlara? O näme üçin ondan peýdalanyp aňyrda öz eklençleri üçin Amerikada galmak üçin devletiň agdaty hökmüne näme dep allamaly. Amerikan hökümetini. Ol adamlar iyi halk üçin bir jinnek ýaly bir çivit ýaly zat eden adamlar. Yo şo diýe alada etseňizem etmeseňizem bize agda boluň diýe biz size diýe kömek edeli. Beýdimek näme? Gurama adından hat berjek bolar. Murat Gurban başlyklaýyn. Ina şular şu gurama degişli diýip yalan maglumat berjekler. Yalan maglumat şonum aýdyp oturuyor öýde ýüzlüň ýa. Siz diýe aktiv agda bolmaklygym ýoly bar, ýa aktiv agda bolsaňyz diýilse onda aktiv boluň diýe. Aktiv agdaty bolman passiv bolarsyň diýilse diýe. Beýdimek näme anaňla diýe. Hiç il iş etmeň, hiç ýerde çykyş etmeň, protestlere de gatnaşmaň, Zoom ýygnamyzda da gatnaşmaň, ýüzüňizden görkezmäň, sesiňizden çykarmaň, ýöne agda diýip goşulyň. Bizim tanawy gizlinçe haklar, bizim agdamyň sany köpeler. Şonda da biz size gollap berjek, hat berjek diýär. Gollap berjek diýmek, şo size gerek bolsa şol ýanky pismo podдержка diýilýän da ýanky gollap haty. Şonu berjek diýär. Bolmasa aktiv oglun gyýlanmaz, wa şolara beren oklar. Biz bilýär ana gerek yerine bermeli adamlara beren. Emma bulara agda gerek, agdalan sanyny köpetmeli. Olara ma çağırış edip otur. Bolýa diýe çykyş etmek hökman, näle aktiv bolmagym hökman, näle. Ýöne passiv agda bolsaňyz biz size diýe kömek etjek Amerikada galmagy. Şuňa ölen bolu halallyk diýe haramlyk şuňa ölen. Galplyk. Şoň üçin şolar ýaly kömekden hem peýdalanjak bolsaňyz, halk üçin bir anajyk jinnek ýaly ilki ala dedim. Jinnek ýaly. Halallan şonu. Bolýa şu haty mugdyna berýär şo Murat Gurbany. Beýle hakyky aktivistlere beren ok. Ýöne şolar ýaly haram haty size berýärmi? Haram hat şol. Ýöne şonam özüňiz bir halallan diýjek bolýan adamlar. Şondan peýdalanjak bolsaňyz. Halkyň ykbaly üçin şolar ýaly görgüli halkyň aladasyny edip türmäge basylan adamdan hem aladasyny edip beýle de sesleniň diýjek bolýan. Anonim görnüşde boldum, zat her ýyl görnüşi bar. Her ýyl ýoly bar. Bu zadyň aladasyny etmek. Ýurdun içinde raýatlan aladasyny edin. Halkyň hal ýagdaýynyň aladasyny edip çykyş edin. Öz goşandyňyz goşuň şu işi. Ana şonu ýatlatjak bolýan. Biperway bolma adamlar, şul adamlar ýöne ýere türmäge girmedi. Siz üçin alad edip, ingolmany bir ýerlerde seslerini çykaryp, zat edip, şey edip, ana türmäge girdiler. Ýöne Hudaýa şükür käbirler çykdy, beýlekleň hem çykmagynyň aladasyny etmeli. Oňa pikir nedin?
Naumman ne şunku gepleşikde bir size ýatlatjak bolanlarym hem ýene bir gedek şol ýanky raýatlanmadan aktivistlerden akwaly barada ýatlada innidim ýatlap durmaly, agzap durmaly. Ondan indi ýene de bir neme bar, aktiv çykyş etmän ýitirim bolandan hatarynda ýene bir agdamaly adamlar we aktivistlerden gelip gowuşdy bir iki tane aýal maşgalaň ady. Men bu aýallary özüm tanamokdym ýakyndan, ýöne ýakyndan tanaýanlar aýtdy. Geçen ýylyň Thompson'no şu ýanky şu aktivistlerden bir topary deportasiýa edilende Risalat Rehimova diýip lewaply ýene bir aýal maşgala biziň ýanky sahna aňyrzyndaky raýatlanmadan aktivistlerden bir diýip hataplanýar da. Indi bu görgül näde sahna aňyrzyndaky bagyşlan aktivistimiz bolýar. Bu şo biziň edýän çykyşlanmadan aşaňdan kommentariýa ýa-da bizi gollap, ondan Zoom ýöňeklere gatnaşýan eken ýüzüni görkezmän. Bu göni kanun bolan ýeri ýok adamlar. Kanun bolan ýeri ýok. Ýüzüni görkezmän çykyş edipdir. Men özüm bunu tanamok. Soňam geçen ýylyň Thompsonda bula ýalam şey gidipdir, wizasyny bökürdi guturup. Soňam ýitirim bolupdyr. Özüm söz berip gidipdir. Meni basmasalar men ýygyna masalar hökman habarlaşar, bir näçe adama söz berip gidipdir. Şondan soň bulam edilýän käbir beýleki raýatlanma diýeli. Ýitirim bolly häzir habar ýok. Gaýtalaýan Risalat Rehimova lewaply eger garyndaşlary bar bolsa şoň ikbaly barada bir zat bilýäniňiz bar bolsa gaýrat edip men e-mail adresimi üstü bilen ýetirjek bolan şu videoň aşagynda men e-mail adresim bar. Ýa-da beýleki aktivistlere ýetirjek bolan ýetirin gaýrat edin de garyndaşlary bar bolsa şol sag salamat gelip görmey öýüne bardymy geçen ýylyň Thompson'a. İkinji bir ýylleşemiz Fatma Sattarova. Fatma Sattarova 10 gün töwerek bundan öň gitdi. Ýakyn gitdi. 10 gün töwerek boldy. Olam söz berip gidipdir. Aktivistlerden käbi ýerine. Olam ýankyýaly biziň çykyşlanmady golloýa, halkyň akwalyna biperwa däl. Zoom ýöňeklerinde ýüzüni görkezmän çykyş eden ýöne kanun bolanok, hiç ýyl kanun bolanok. Prezidente de söýgenok, paýşdem ulanylmady. Awa hiç ýyl kanun bolýan bir adam emetmedi. Döwlet hökümeti agdarmalam diýmedi, adam diýmedi. Öz pikirini aýtdy, ýanky biziň raýatlamyň kyn ýagdaýlar, kynçylyklary barada gurrun eden aýallaryň biri Fatma Settarova. 10 gün töwerek mundan ol Türkiýeden gitdi, bilam Lewaba gitdi. Bundan hem habar ýok indi. Şuňam da on garyndaşlar gaýrat edip, eger şu tag salamat baran bolsa habar etsin, öýde habar etsin ýa-da öýdüňiz habar edin. Bir zat edinçe çykyň biziň aktivistlerimize ýa-da anonim ýagdaýda men e-mail adresime ýazaýyn şu videoň aşagynda. Bolýanla ýyllaşlar şu güne men jek geçek meselelerim şolardan ibaret. Öýdüňiz hem şu mesele boýunça pikirleňizi kommentariýa öýdüminde kesirlerde ýazyň. Şu günlükdeje ün terip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.